O ağam yo düşünýän wagt ağam zaten diýen ýöne olur ýalak däl men näme diýin na şunjak. Men ýöne garasajaň ýana. Salam. Salam. Siz şu TikTok'da aydym söýlämi? Surat şaýlyňda men sen fanadyň ha. Surat atda. Ayında men gece gündüz yatsam tursam şuň aydymdan ýatyp turmandyň da ýa mümkin bolsa şundan beray. Täderpde çykaran aydymyz bara bagly wagt menem ay. Şoluk saat ýerine düşüp durda. İyi oğulcama yerine düşüyor. Ağır yumrukta da beşik maňa değme gözlürüp laqata. Ağır yumrukta da beşik maňa değme gözlürüp laqata. Nim sağlık mı? Yanlışık kom o hep birine Mustafa kelime bilmem ne ters düşürüp durun. Bak sağ olun. Şükrü.